Bir de benim bana bir de çok medet. Ben näme TikTok'ta bular gıybat ya, bular näme ya. Öğrenip kaç ayet ya. Şol Götüňde gaýratyň awaza gelli boy polya sen bilenem gidişmene taýyn gelli käriydi. Sen bilenem. Senden öňkü ýaşullary da çağırış etdim gelmedi birem. Senem götüňde gaýratyň awa bolsa gel premo efirde gidişeli adam. Awa. Mesele ýok. Ýa-da eden kokun bolmaýar sen. Onun on soňam şol at müdürlüğün başçygy bolup işläpdir, o şoý çempion bolupdyr, zat edipdir. Köremäli senin o aty hökümetiň atyndan alandan o taýda ýa. Näme üçin diýmäň men o zady? Çünki näme üçin sen menne ýoklay? O Rossiýada çempion bolan at näme üçin menne ýok, senne ýok, başga ýerine ýok. Awa sen at müdürlüğün başçygy bolýan bir ýerden, birdanam senin atyň çempion bolýar. Sen diýmek şol at oğurlan bolmaly ki at oğursy bat goýupdyrlar sana wara. Farkady men küç görenmenmişim, men hökümeti işleýänmişim. Gelli käriydi. Şu iki sözüňe jogap garaşýan. Luboy platformada, luboy ýerge çykanda men şu sorawy pastiýanly ýüzüňe basar, soraw berer. Hatta men status alaýyn netip bolsa şu videonyň delil hökmüne ulanyp özümiz kaçada bolup seni suwda da berer. Maňa hökümeti işleýändiň barada atan moralny uşşerbiňe netip bolsa tölersiň suwdyň öňünde. Sen niraýsňda Ýewropada ýaşaýan, men bilýän sen asly Çekiýada ýaşaýan, Amerikaýdan bolýan, Ýylak giden bolýan, ýöne seni tapdyrýanam, suwdy berýänam netip bolsa.